Dinlemejäňize salam. Men Altyn. Habarsyz galmanyň 331-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bugün 6-njy oktýabr, bilişiňiz ýaly matam güni. Ähli türkmen ilimizi beýle hadiselerden Allahyň özi uzak saklasyn. Goýşuň okulan ähli ayet dogalaryňyzy Allah öz dergäsinde kabul etsin. Ve yuwaş-yuwaşdan täzeliklerimize başlaýan. Ähliňiziň bilişi ýaly geçen gün Döwletjan Ýagşymyradowyň Corey Anderson bilen rewaş boýy boldy we gynansak da çempionumuz utuldy. Ýöne ruhdan düşemzok, başyňyz dik bolsun, mudama, nesip bolsa has güýçlü bolup geljeňizi arzu etýäs. Onda näme dostlar, ýekeje like basandosaňyz menem täzeliklere başlaýynmy? Klip täzeliklerine Azat Dönmez bilen başlaýas. Azat bu aýdymy türk dilinde yerine ýetiripdir. Beni affet. Beni affet, güzelim bebeğim, hadi affet. Sonra ben gideyim, beni affet. Güzelim bebeğim, acı hüsran. Murat Öwezov Emel Aň arkaly döredilen klibini bize hödürleýär we 2 günde 10.000 görülme almagy başarýar. Aýdymy gaty duýguly ýerine ýetiripdir. Berekella Murat Öwezov teselli. Tamamı öldüm dünya, yeterli men teselli verme. Söýgü yangın söýünü künya, senin son teselli möhümde. Tamam. Aydımları bilen gyýzaryň ýüregini alan aydymçy diýsem, ilk aklyňyza Resul gelýär. Ýene täze söýgü aydymy şo men. Jahan Bagşydan täze klip, ýazmasy agyr düşen goşgy. Şolnenin oğluna karışıptur hemmeler. Gilli tanış ne tanış, gilli şonnanın öler. Ol heniden Ural Yusup'dan täzece klip tapda. Yo, klip tapdy emzok, klibiň ady tapda. Doğduğu süyücü damıp dur, gözlemine gözüne damıp dur. Näme giyse gelişip dur. Bölür ýalygyz ýok, hany gözde de tapda, hany tapda, hany tapda. Tapy beni sen bari tapda. Bu hepdäniň klip täzelikleriniň soňkysy Ferhat Ataýewdan ýeke goýmor. Seni dömemen güller, seni dömemen güller. O yüreğe girdimin nice kalbime. Dömemen seni güller. Inni gelýär empoş täzeliklerine TikTok'ta virus bolan aýdym ýaş talant ýigitlerimizden Karbit Fil Sahatow geçer. Mekan MB diýsem, dymyk aýdymy bilen tanalan Alçarjowski diýsem, tanamayan ýokdur. Bu iki talant goşulyp abiçni aýdym hödürläpdir. Kirläňe çaýka, hany twerk twerk, enamyň ölmüş gene böp böp. Biz bolsa kän, gaty köp köp, ýarya edin işmede wer gep gep. Kirläňe çaýka, hany twerk twerk, enamyň ölmüş gene böp böp. Inniki empoş täzeligi aýlaradan sensiz ýalan. öňüme ýalan dünýä. Sen var ýeke goýma meni, sensiz ýaşadym gel. Diýme maňa söýbeýini gel, söndür meni, sensiz. Empoş täzeliklerimizi tamamlaýas. Begler Fil Iska Muslim bilen uzakdy. Sen dursun dymyp, sen dursun doňup, sen dursun solluryp, gülleri kätsen ýüregiň buýzyny sözden ot gel ýanlaryp dur meni. Binjalyk bolýan bolsaň uzakda, özüňe çekmeni gysyp kujakla. Inni gelýär Instagram täzeliklerine Laçyn Mamedowa täze aýdym hödürläpdir. Belki undurum seni, sen utmarsan yar meni. Bir de bağlayan yollar
Galı dumana inni Gara gara gargalar Kış yazını YouTube täzeliklerinde köpüýüňiziň bilişiňiz ýaly Jeytunur Döwletjan Ýaşymradowyň boýuna Dubaýa gitdi we şo taýdan gyzykly vlog taýnapdyr. Hökman görmeňizi maslahat berýän. Ine şu ýerden basyp geçip bilersiňiz. Eger şu dokumentalka efire çıkan bolsa, demek men iň uly höweslerimiň biri amalaşdy. Bizim Abu Dhabi uçanımızın en ulu sebeplerinin biri Abu Dhabi'de Akmeçi'de ziyaret etmek ve katıken iyilleşlerimiz Döwletjany çempionluğu balet etmek için Dubai'ye gelipdirler. Nesip bolsa eýan ertir, ýagny Inni gelýär könleri ýatlar şagajymyza Enes Rejepow garaşar. Uçuruklu giň dünya Şeýle bir dar günya Gelecek ýaly güýe Mendil sana garaşar Ýene bir könleri ýatlaly ABM dostluk. Inni gelýär tesirleri okuma şagajymyza ilkinji tesir ýazan dostumuz Bayram Han. Salam meditama tuğulama gaty gowy bölüm bolupdyr. Diňe öňe. Köp sag bolun. Inniki tesirimiz Vefa Täjibayew. Salam meditama işleriňizde uly üstünlük. Haçan hepdäniň birinji gün gelerkä diýip garaşýar, tomaşa etmek üçin. Şular ýaly jany ýakyn mustaqlamyz badyna bizem diýseň beýenýäs. Eniki tesirimiz Aylar Piriva. Meditama udaçyvam. Sizin agzybir kollektiýiňizi gatty gowurýan. Malades, dowam diňeje. Gollaryňyz üçin aýratyn minnetdarlygymy bildirýän. Sizin şunýalyk uly gollaglaryňyz bilen biz uly işleri nesip bolsa size hödürlärs. Inni gelýär soňky tesirimizi Şahnazar. Meditama näme üçin Eldar Ahmedow bilen gepleşik geçirmeýäňiz? Biz gepleşik geçirmek isleýär, ýöne özü gownemedi. Siz özüňiz Eldar Ahmedow ýazyp bize mihman bolmasyny isläp bilersiňiz. Onda näme dostlar, şeýlelik bilen bu hepde täzelikleri şu ýerde tamamlaýas. Haýsy klip haladyňyz tesirlerde belli. Döwletjanyň boýunda näle duýgular başdan geçirsiňiz, onam hökman tesirlerde belli. Nesip bolsa indiki bölümi ýene Jeytunura geçirýän. Yeni öňküler ýaly dol geleninde hökman size habar eder. Özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Gözümem ýaşaryp durýar. Ýok kızam, gözüm alergiýe beri. Hor Anderson. Revaş dälmi? Jangele. WhatsApp'tan. Klip. Yo, klip tapyň diýemok. Kim bu? Karban? Ali Çarjowski. Aydın bilen tanalan. Gül. 3'te. 3. Bu 3. Basıp geçip basıp. Malades, dowam diňeje.